Täze gelen ýüklerden ýene-de nämeler bar? Indi täze gelen ýüklerimizden görkezip geçeli şeýdip. Bular neme? Makaron apparat dogrudan. Indi makaron apparatlarymyz. Aha. Bular makaron apparatynyň hamyryny garyp berýän mişalkasy. Serediň içini görkezip geçeýin indi. Hamyryny garyp berýän mişalkasy. Ine bu-da makaron apparatymyz. Näçe görnüş. Ine serediň şular ýa görnüşleri bar. Bu zatlar aýratyn hem ýanda gelýärmi ýa näme? Bular otdelnymy? Bile bile ýanda gelýär. Ýanda näçe görnüş gelipdir ana? Üç görnüşi bar. Aha, üç görnüşi bar da. Hmm. Görkezip geçelim şolary. Mhm. Bir de şu üç sany neme gelýär ýanynda. Ine. Ondan soň.